Kakam meni şu ýerde düşürdi-de, özüniň kredit kartasyny berdi. Meň bela-betere duçar bolmazym ýaly nobatçy seni otaga goýberer diýdi. Käwagt meň uçraýmamam bardyr, hanym. Hemmeleň bolşy ýaly. Hany meň gapjygym nirde? Wiý, o torbada bolmaly. Kewin häli batareýalary gözläp, ony dörüşdirýärdi weli, gapjygy Kewin alypdyr. Kredit kartalaryňyz şondamydy? Kredit kartamyň pullaram şo gapjykda bolmaly. Häziriň özünde siziň bankyňyza habar bereris. Eger siziň kartalaryňyz ogluňyzda bolsa, o-da ulanjak wagty ony hökman taparys. Häzir, häzir. Aýdýanyňyz näme? Kewin olary ulanyp bilenog-a. Bolaýdy öýdýän. Sidni. Hawa. Alan göz hakyňy adamlaň ýanynda sanapmyň? Hol oglany gözden sypdyrma. O barada bar zady bilip maňa habar ber. Bärik geliň. Hoş wagtyňyz. Onsoňam kakaň gelende oňa aýtmagy ýatdan çykarma. Ol aşak düşüp gol çekmelidir. Sag boluň. Sizlerem mylakatly. Atlaňyzy açyryň, jenap. Gutlaýan, jenap. Herbert Huwerem bir wagtlar şu gatdaky otagyň birinde ýaşapdy. Ol tozly sorujy ýasaýarmy? Ýok, ol prezident. Serediň, bu iň gowy otaglaryň biridir, jenap. Örän oňat. Ullakan krowat meňki ýeke özümiňki. Kaşaň hem-de giň. Ine bu bolýa. Heý! Açary torba salaýynmy ýa ýanyňyzda göterýäňizmi ony? Aýdyň. Ýanymda göterýän. Ähli zat düzüwmi, jenap? Otagyň ýylylygy kadaly dämi özi? Boljak. Telewizor açyp bilýäňizmi? Men eýýäm on ýaşymda. Telewizor bolsa meň janym. Bolýa-da onda. Bagyşlaň. O mende köp. Sag boluň.